Şu balyk tutmaňam öz bir lezzeti bar-how. Şu atan balyga düşse-de-how. Hä. Haý, ho, o balyklar ol ikimiz ýaly däl-ä-how, akyllyrak how şular. Gidäýdilermikä bular? Düşenok-a bul. Dur, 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 dur. Çekýä, çekýä. Aha. Aha. Çekýä. Çekýä, dur, çekýä. Çekýä. Hoppa. Aha, aha, aha. Hoppa. Düşdi, düşdi, düşdi. Aldym, aldym. Dur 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 meni soýma men altyn balyk. Altyn balyk? Altyn balyk. Ýa her bir bu ýaly çeňňe tutýan balykdan altyn balyk bolmaý. Men seň arzuwyňy ýerine ýetirip bereýin. Altyn balyk bolýa. Goý, ony ýaly bolsa. Wah, altyn balyjygym. Altyn balygym. Maňa maňa bir maşyn bersene. Oho, Döwran. He? Maşyn taýýar boldy. Maşyn? Altyn balym, altyn baljygym, bir sallaklykdan saýlanaýyn, bir perizat, bir gelinem ber-ä maňa. Eý, Döwran. Gözüm bilen babaý. Maşynam, gelinem ýalpyldap dur. Bir gelin, meni çümmüklesene, meni çümmükle, men onam wäk kow, ony ýalam çümmükleme. Çümmükle diýdiň-ä? Eý, men-ä gitdim Döwran. Eý, Taňryguly. Anha balyň, anha çeňňeň, gitdim men. Eý, seň-ä diýeniň hem bir zat bolaýdy. Hüh. Ildeňkä şowuna bolaýýa. Altyn balyk düşüp, diýen isleginem berjaý edip otyr. Maşyn diýdi, maşyn berdi. Iki gözüni dört etdi. Biziňkä kemterinden bar-a şu ol başga altyn balyk eken, ýönekeýje balygam düşenok-a. Çekýä. Hä, düşdi öýtýän, hä. Aý, dur, dur, dur. Hä, meňkä-de düşdi. O-o, balyjak. Dur, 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 meni soýma. Näme üçin? Men altyn balyk. Altyn balyk? Bar sen berjaý edip berjekmi? Hökman, hökman meni soýmasaň bolýar. Ýaňka bir maşyn bilen bir gelinjik beren bolduňmy? Indi diňle meni pugta. On sany uly maşyn, on sany kiçi maşyn, ýüz sany, ýüz sany sygyr, ýüz sany öküz, ýüz sany. Dur, dur, dur. Ýok, sen dur. Ýüz sany goç, ýüz sany jüýje, ýüz sany ördek. Dur, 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 gowusy meni soýaýsana. Hä?